Türkmenistan'ı ağır iqtisadi krizisin fonunu unun bahasy barha ýokurlanyp, ol käbir sebitlerin şol sanyny paýtagtynyň dükan tekçilerinin ýitirim bolup başlady. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň berýän maglumatyna görä, ýurtda esasy azyk haritlarynyň bahalarynyň gymmatlamagy bilen adamlar has köprek, çörek we unuş önümleri bilen imitlenmäge mejbur bolýarlar. 1 fevraldan benzinin bahasy hem 50% gymmatlanandan soň ýaşaýjylar durmuşyň mundan beterde gymmatlamagyndan huwatir edip, un we ýağ ýaly önümleri almak üçin uly nowatlary emele getirip başladylar. Azatlyk radiosynyň ýerli çeşmeleri bu ýagdaýlary tasdiklap, häzir Aşgabatyň bazarlaryny unyň aslada defitsit garida öwrülendigini aýdýarlar. Yurdun özünü öndürilýän 1-nji sortly unyň bir haltasynyň, ýagny 45 kilogram, bahasy 37 manat bolanlygyndan 80 manata çykdy. Emma bu bahadanam onu açyk sowdada tapyp bolmaýar. Gazagystanyň getirilýän unum gytally, emma onuň bahasy hem 1 kilogramynyň 1,5 manat bolanlygyndan 5 manata çenli gymmatlady. Onu tapaýanyňda da bu bahadan satyn almaga ýagdaýymyz ýok diýip özüni ejewil diýip tanışdyran 40 ýaşlarynyňky kasapçy Azatlyk radiosynyň ýerli çeşmesine gurrun berdi. Ýurdun Mar welaýatyna da unyň gytçylygy eýýän 3 aýdan bäri dowam edip gelýär. Unyň açyk sowdasynyň ýokdugy üçin ony käbir hojalyklardan jemgetçilik ýmiti kärhanalaryndan 2 hisse bahasyna tapyp bolýar. Döwlet dükanlaryna bir halta un 47 manada satylýan bolsa, onuň haltasyny 100 manatdan satýarlar. Ýurdun Demirgazyk welaýatyna hem ýokarda beýan edilýän ýagdaýlary synlap bolýar. Azatlyk radiosynyň daşygyzdaky çeşmeleri benziniň narhy gymmatlanandan soň un almak üçin uly nowatlaryň döränligini, onu tapmak hem barha kynlaşýanlygyny görüň berýärler. Gal berse de ýurtda un bilen birlikde beýleki azyk haritlarynyň gymmatlamagy hem dowam edýär. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýokurdaky ýagdaýlar şeýle de bularyň ilaty ýetirýän täsir barada ilat köpçüligini düşündürüş ýa-da maglumat bermän gelýärler. Munyň deregine türkmen mediasyna ýurt bolçulugy, azyk howpsuzlygy, ykdysady ösüş diýilýänleriniň delilleri hökmünde dowamly çykyşlary we tekçeleri dürli dümen haritlardan dolu dükanlardan reportajlar görkezýärler. Bundan başga, geçen ýylyň noýabryna Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow halkyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň gowlanandygyny öňe sürüp, ozal mut berilen tok, gaz, suw hyzmatlaryny tölegli hasaba geçirdi. Sözümüzün ahyryna ýatlasak, geçen ýylyň aýagyna Berdimuhammedow azyk howpsuzlygy boýunça döwlet komissiýasyny döretdi. Emma bu komissiýanyň azyk meselesine dören kynçylyklary aradan aýyrmakda nähili anyk çäreleri görýändigi aýdylmaýar.